Natatan. Göýe bu dünýäge geldiň gelmediň kül ýygar sen mudam işiň natatan. Şeriget ýolundan habar almadan galar dogda geçireläşiň natatan. Demmäki diýip her işe ýortursen. Sala ogup üç maskallan tartarsen. Bir sümgürüp ýan başyňa sürtersen haram bolar üstü başyň natatan. Namada duranda üstüňe akar. Anyň üçin 1000 ýyl dogdukda yakar. Weýil diýen zaýda tütünüň çykar. Kabul bolmaz gözde ýaşyň natatan. Ýagşy ýaman eden işiň hak eder. Natatanlar galam purun sak eder. Akar durur üstü başyň pok eder. Senin gasardyň duşuň natatan. Gözüň ýaşardyp mehriň gandyrar. Gelse humar imanyny yandyrar, tagam ýeseň tabygyny dollar, murdar bolar içen aşyň natatan. Her adam görseň gizläp gaçardyň. Burnundan dem gelmez, agdyň açardyň. Keýpi gelse ogul gyýydan geçerdiň, hayran bolar owy goňşyň natatan. Kırkına barаңdy, beýniňe çykar. Bişirin zanyny dogdukda yakar. Çakçaň o deýläp burnuňa dykar. Zehminden döküler diýişiň natatan. Magtym boly. Ölenden soň bilerler. Zynada okamay burnuň dilerler. Fakar diýen zaýa sen salarlar. Nara döner. İçiň daşyň natatan.